Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy we öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Birleşen Ştatlara sapar edýär. Resmi habarda bu saparyň ýylyň iň möhüm wakalarynyň biri diýilip atlandyrylsa da, onuň maksady we gün tertibi agdalmady. Bu sapar Birleşen Ştatlaryň Eýran rejimine garşy mümkin harby çäreler bilen haýwat atyp Eýranyň daşynda harby güýjüni artdyrýan pursadyna gabat geldi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Gurbanguly Berdimuhammedowyň Birleşen Ştatlara sapara başlandygyny 17 fevralda habar berdi. Resmi websaytda çap bolan maglumatda Halk Maslahatynyň başlygynyň dostlukly ýurdaşygy edekki sapary iki tarap bilen hyzmatdaşlykda täze tahypany açar diýilip habar berildi. Şeýle-de resmi habara görä bu sapar iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlygy mundan beýlekde saazlaşykly östürilmegine ýardam eder diýilip belenýär. Emma Türkmenistanyň döwlet medeniýetinde bu sapar barada çap bolan habarlarda onuň anyk senesi, maksady we gün tertibi barada düýpden maglumat berilmedi. Resmi habar bilen bir wagtda sosial mediada ýerleşdirilen videolarda hem Gurbanguly Berdimuhammedowyň awtologly aeroporta barýanlygy we uçara münýänligi görkezildi. Uly Berdimuhammedowyň bu sapary Eýranyň Duldekşir oňşaty Türkmenistanyň giňişliginde Birleşen Ştatlaryň harby uçarlarynyň peýda bolanlygy barada resmi taýdan tasdiklanmadyk habarlaryň arasynda geçirilýär. Başda sosial mediada türk we rus hataplarynda peýda bolan şeýle habarlaryň ýa-ni Azatlyň Türkmenistandaky iki çeşmesi Jebeliň we Aşgabatyň howa meýdanlarynda birnäçe Amerikan uçarynyň peýda bolanlygy barada maglumat berdiler. Azatlyk radiosu bu maglumatlary garaşsyz tasdiklap bilmedi. Şu wagtda Washington hem Aşgabat bu habarlary açyk tasdiklamady. Azat Ýewropa Azatlyk radiosu Birleşen Ştatlaryň resmiýetlerinden maglumat almagy ýa-ni Birleşen Ştatlaryň administrasiýasynyň resmiýeti milli howpsuzlyk aladalaryny bahanalap habary tasdiklamakdan ýa-da inkar etmekden ýüz öwürdi. Şeýle hem Azatlyk radiosu döwlet departamentiniň resmiýeti bilen habarlaşdy. Ol döwlet departamentiniň muny tasdiklamak ýa-da inkar etmek mümkinçiliginde däldigini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň we Türkmenistanyň arasynda geçen aýda howpsuzlyk meselesi maslahat edildi. 23-nji ýanwarda Aşgabatda Birleşen Ştatlaryň goşun ministri Daniel Driscoll, ABŞ-nyň Günorta we Merkezi Aziýa Wenturiýeti wekili Sergio Goran gatnaşmagynda Türkmenistanyň prezidenti we Goranmak ministrliginiň ýol başçysy bilen duşuşdy. Duşuklaryň dowamında taraplar howpsuzlyk ulgamynda iki tarap bilen hyzmatdaşlygy puhtalandyrmagyň ýollaryny ara alyp maslahatlaşdylar we Merkezi Aziýada parahatçylyk hemde durnuklulygy üpçün etmäge umumy ıgrarlydygyny tasdikladylar diýip Türkmenistanyň döwlet medeniýeti habar berdi. Aşgabatdaky şol gepleşikleriň jekme-jeklikleri barada maglumat berilmedi. Birleşen Ştatlaryň resmiýetleriniň Türkmenistanda geçiren duşugy Birleşen Ştatlaryň Tehranyň hökümetine garşy harby çäre görmek baradaky haýwatlarynyň arasynda boldy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Eýranyň hökümetiniň ýanwaryň başynda dören köpçüliklerin protestlere rehimsiz basyp ýatyrmagyna jogap hökmünde harby çäre görüp biljekdigini aýtdy. Türkmenistanyň Eýran bilen uzunlygy 1148 kilometrlik umumy serhedi bar. Serhet Türkmenistanyň günorta we günorta günbatar böleginde Hazar deňzinden başlap Köpetdağ dağ gerşiniň we Garagum çölüniň çäklerinden geçer. Türkmenistanyň prezidenti wezipesinde 15 ýyllap ýurdy dolandyran Gurbanguly Berdimuhammedow 2022-nji ýylda döwlet wezipesinden çekilýänligini yglan edenden we onuň ogly Serdar Berdimuhammedow prezident bolandan soň hem ýol başçylyk ygtyýarlygyny öz elinde saklap kaldy we möhüm daşary ýurt saparlarynyň käbirine hut özü gidýär.